Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Praga'daki studiýada siz bilen men Ýogşan Nurwan. Bu 2015-nji ýylyň 26-njy noýabry hepdeniň pensiýa güni. Habarlar günnelik programmamy dinlemäge çagyrýar. Ortiýadyň prezidenti Vladimir Putin Türkiýanyň Rusçaryny urup ýykanyny üçin ötünç soramagyny hemde компенсация теклif etmegine garaşýanlygyny aýdýar. До сих пор мы не слышим невнятных извинений с высшего политического уровня Турции. Habarlar günnelik programmamyzyň başynda bu arada giňiş maglumat berip, Türkmen prezidentiniň Tehrana saparmakalyna Rus kardeşi bilen geçiren gepleşiklerine nazar aýlar. Aşgabatda awadanlaşdyrylan köçeleriň täze bir böleginiň ulanmagy berileni gaýdylýar. Şonuň bilen bir wagtda awadanlaşdyryş bilen bagly awtologlar, piyadalar üçin ul päsgelçilikleriň saklanyp galýanyny habar berilýär. Bu arada yurt içinden alan maglumatlaryny eşitdirer. Onun miýaz hastaxanasyna gaty adamlar köp barýar, şolara ýol ýapak. Owganstanyň Faryab vilayetinde ýykylan dikuçoryň jemçiler tarapyndan zamun alynan ýolagçylaryny halak etmek işleri dowam etdirilýär we biz size kawurlan soň kalan habarlarymyzy ýetirer. Ma'lum bolýarly talep jemçileriniň ýefir alan harbylarynyň arasynda daşary ýurtlar hem bar. Programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň sagadyň möhüm habarlaryny dinlemäge çagyrýar. Ortiýatyň döwlet eýçiligindäki RIA Novosti habar gullugynyň maglumatyna görä, kämilleşdirilen S-400 antiçor sistemasy Ortiýatyň Siriýadaky Karab wadasyna ýerleşdirildi. Türkiýe 24-nji noýabrda Rus çorny Türk Siriýa serhedine urup ýykanynyň soň Ortiýat kämilleşdirilen yer asman raketa sistemasyny Siriýada ýerleşdirjekdigini yglan etdi. Bu sistema aýdylmagyna görä Türkiýeden 50 kilometr çemek uzaklykdaky Latakia vilayetine ýerleşdirildi. Ol 400 kilometr uzaklykdaky nişanalary urup bilýär. Britaniýanyň premier ministri David Cameron öz ýurdunyň Siriýadaky Islam döwleti jeňçi toparynyň nişanalaryna garşy hoga darwalaryny urýan halkara koalisiýasyna goşulmalygyny ananýanlygyny aýtdy. Britaniýa öz howpsuzlygyny başga ýurtlaryň üstüne ýükläp bilmez diýip ol parlamentiň 26-njy noýabrda çap eden derňegine iýeren jogap hatyna ýazdy. Parlament bu teklife innik hepde ses vermeli. Türk karbolary Siriýa serhediniň goýlyny urulyp ýykylan Rus uçoryna berilen duýdurşyň audio ýazgysyny çap etdi. Ýazgyda ingliz dilinde uruňy derhal günerta tarap üýtgöt diýen ses eşdilýär. Bu sözler bir näçe gede gaýtalanýar. Ortiýatyň Türk Siriýa serhedine urulyp ýykylan uçorundan aman alan piloty özleriniň hiç bir duýduruş almanlyklaryny aýdýar. Konstantin Murakhtin 24-nji noýabr hadisasynyň beren ilkinji interwýusyny 25-nji noýabrda Rus mediasyna ol ýerde uçor Türk söwüş uçor tarapyndan urulyp ýykylmadan öň hiç ýyly kontakat bolmanyny aýtdy. Gepleyer Azatlyk Radio hormatly dinleýijiler, siz günüň sagadyň möhüm habarlaryny dinleýärsiňiz. Owganstanyň Fransuz sahabatçylyk guramasy serketsiz lukmanlar tarapyndan işledilýän hassahana edilen ganly hüjümüň derňegi onuň esasan adam ýalňyşlygy esasynda bolan betwagçylykdygyny görkezýär diýip Amerikan resmiýleri aýdýar. Birleşen Ştatlaryň goşun generaly Owganstanyň Amerikan we halkara güýçleriniň komandiri John Campbell 25-nji noýabryda Washingtonda guralan metodiyanyna çykyş edip, 3-nji ýylda Gunnuza hassahana edilen hüjümüň bilkasdan edilen iş bolmanyny aýtdy. Bu hüjüm netijesinde adynyň 30 adam öldürilipdi. Bu bir betwagçylykly ýalňyşlyk. Başga güýçler hiç wagt bilkasdan hassahanany ýa-da beýleki gorulýan desgalary urmaz diýip Campbell aýtdy. Abbasanyň derňeginiň netijelerini gurrun vermek bilen general bu iş bilen ýakyndan bagly şahslaryň öz wezipelerinden çetleşdirilendigini hem habar berdi. Rus hökümeti özüniň oğuzlyk önümleriniň howpsuzlygy barada gullugyny Türkiýeden gelýän oğuzlyk önümlerine edilýän gödökçüligi berkitmek buyurdy. Aýdylmagyna görä bu buyruk Türk önüm önürjüleriniň Rus elçilerini gaýta-gaýta bozýanlygy üçin berilipdir.
Oğuzuluk minister Aleksandr Tkachev 26 noyabrda Türk haritlarynyň terketden geçirilýän yerlerine goşmaça barlyklaryň goýuljakdygyny elan etdi. Bu çäre Rus harby uçurynyň Türk-Siriýa terketini urulyp ýykylmagynyň ýa-da gawat geldi. Rus resmiler Siverin Krasnoyarsk regionuna ýykylan kommersiýa dikuçorunyny 15 adamyň ölenligini aýdýarlar. Onuň üstünde jemi 26 sany adam bar eken. Dikuçor 26 noýabrda Igarka şäheriniň 10 kilometrligine Yenisey derýasynyň içine ýykylypdyr. 10 adam halas edildi. Bir adam tapylmaýar. Dikuçor energiýa pudugynyň işçilerini uzakdaky neft çykarýan stansiýa alyp barýan ekenini habarlarda aýdylýar. Hormatly dinleyijiler, siz günüň sagadyň habarlaryny dinlediňiz. Biz gepleşiklerimizi dowam etdirýär, tolkunlarymyzda galyň. Gepleýär Azatlyk radio, hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin 26 noýabrda Türkiýe bilkastan iki taraplaryň gatnaşyklary Petige itekleýän ýaly pikir edýändigini aýtdy. Şeýle dolýarynyň 24 noýabrda Türk-Siriýa serkedine urulyp ýykylan Rus uçur bilen baglykda Ankaranyň ötünç soramagyny garaşýanlygyny bildirdi. Temany kärdeşim Araz Perwuş dowam etdirýär. Türk harblary Siriýa serhediniň golaýyna urulyp ýykylmadyrdan öň Ors uçuruna berilen duýduruşyň audio ýazgysyny neşir etdiler. Ýazgyda ingliz diline ogruny derhal günertä tarap üýtgöt diýen bir ses eşdilýär. Bu sözler bir näçe gezek gaýtalanýar. Türk-Siriýa serhedine Türkiýe tarapyndan urulyp ýykylan uçuryň aman galan piloti özüniň hiç bir duýduruş almandygyny aýdýar. Konstantin Murakhdin 24 noýabrda bolan hadiseden bäri beren ilkinji interwýusyna 25 noýabrda Orsiýatyň döwlet mediasyna öz uçurynyň Türkiýanyň seweş uçurlary tarapyndan atylyp ýykylmadyrdan öň hiç şeýle ara baglanşygyň bolmandygyny aýtdy. Türkiýe uçur atylyp ýykylmadyrdan öň oňa 5 minutyň içinde 10 gezek duýduruş berilendigini aýdýar. Os uçurynyň co-piloti ýanyp duran uçurdan paraşütli aşak iňenine atylyp öldürildi. Siriýadaky Hmeymim hawa bazasyna interwýu beren Murakhdin uçuş geçirýän regionuny özüniň gaty gawy tanaýandygyny, seweş uçurynyň 1 sekundda Türkiýanyň hawa giňişligine bolmandygyny aýtdy. Hadisa iki ýurduň arasynda dartynlygyň dönemegine getirdi. Orsiýatyň daşary işler ministeri Sergey Lavrov Ors seweş uçurynyň urulyp ýykylmagynyň planlaşdyrylan provokasiýa bolmagy ähtimal diýdi. Ol soňra hem Ankaranyň NATO ýarandary Türk harby güýçleriniň düýün eden işini bastyrýar süreçek bolýarlar diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Bu aralykda Ors hökümeti Ors ölçügleriniň Türkiýeli öndürüjiler tarapyndan gaýta-gaýta bozulýandygyna salgynanyp, Türkiýeden gelýän oba hojalyk önümlerine gödäwçiligi güýçlendirmek buýurdy. Gynansak da Türkiýanyň oba hojalyk önümleriniň ortaça hasap bilen 15% ortaýatyň standartlaryna gabat gelenok diýip ýurdun oba hojalyk ministeri Aleksandr Tkachev aýtdy. Türkiýeden import edilýän önümlere berk gödäwçilik buýrugy Türk-Siriýa serhedine Orsiýatyň seweş uçury urulyp ýykylanyndan bir näçe gün soň berildi. Orsiýatyň özü bilen syýasy gatnaşygy dartgynly bolan ýurtlaryň haritlaryny saglyk bilen baglanşykly bahaneler bilen gadagan etmegi häli şinni bolýan zat. Os prezidenti Vladimir Putin'in pikirçe Türkiýanyň ýol başçylary iki taraplaryň gatnaşyklary bilgeçliğin Petige diýretmäge sinenşýarlar. 26 noýabrda Putin Moskwanyň Türkiýanyň ötünç soramagyna we kompensasiýa teklip etmegine garaşýandygyny aýtdy. Putin özüniň Ankaranyň eden jenaýetleri üçin jenaýetçileri cezalandyrmagyna garaşýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Os prezidenti şeýle hem Islam döwleti asly terroristik toparyň döremegi käbir ýurtlaryň hereketsizliginiň köplençem olaryň terrorizme göni şärikliginiň netijesi diýdi. Ankara Orsiýatyň harby uçuryny Türkiýanyň hawa giňişligini bozanlygy we berilen duýduruşlary äsgermelik edenligi üçin urup ýykandygyny aýdýar. Moskwa hem uçur Siriýanyň hawa giňişligini hiç açan terk ederok diýär. Hormatly dinleyijiler, Araz Perwuşy dinlediňiz. Orsiýet bilen Türkiýanyň arasynda dören ýagdaý barada çap edilýän makalalar okuwçylarymyzy iki bölege böldi. Olaryň bir bölegi Ankarany maamla hasaplasa, beýleki ýerleri Moskwany maamla hasaplaýar. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu ýagdaý barada siz nähili pikirde? Saýtymyza girip pikirlerinizi ýazyň.
Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 23 noyabrda Tehrana sapar mahalynda Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin bilen duşup Hadar deňdiniň ýokursundaky howpsuzlyk meseleleri barada gepleşip geçirdi. Habarlardan ma'lum bolşuna görä prezident Berdimuhammedow Putin'e Hadar'ın ýokursundaky harby meseleler bilen bagly Gadagystanyň ýynjylyksyz bolýanlygyny aýdypdyr. Temany kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti özüniň Rus kärdeşi Vladimir Putin'a Hadar deňdirnäki harby hereketler sebäpli gadak kärdeşleri diýip häsiýetlendiren tarapyň ýynjylyksyzlanýandygyny aýtdy. 23 noýabrda Gurbanguly Berdimuhammedow Orsiýetiň prezidenti bilen Iranyň paýtagty Tehranda geçiren duşunda biziň gadak kärdeşlerimiz Hadar deňdinde bolýan zatlardan gaty aladalanýarlar. Bu harby meseleler bilen baglanşykly. Şu sebäpden ol ýerde grajdan halkara avia gatnawy bilen bagly meseleler döreýär. Siz mundan habarlymy ýa-da ýok bilemok. Ýöne biziň gadak kärdeşlerimiz bu babatda ýynjylyksızlanýarlar diýdi diýip Kremliň resmi beýanatynda bellenýär. Türkmenistanyň resmi medeniýeti hem türkmen Rus liderleriniň duşunda Hadar deňdi bilen bagly soraklaryň hususan da onuň tutuş giňişliginde howpsuzlygy üpçün etmek meseleleriniň maslahat edilendigini habar berdi. Maglumatda Berdimuhammedowyň Putin'a öz gadak kärdeşleriniň Hadar deňdindäki uçuşlaryň howpsuzlygy bilen baglanşykly aladalanmalaryny beýan edendikleri. Şeýlede bu mesele boýunça türkmen avi dispetcher gulluklarını gadak tarapynyň ýygyderli ýüz tutandyklary bellenýär. Şunuň bilen baglykda Gadagstanly kärdeşlerimiz Hadaryň üstünden raýat ýolagçy we ýük uçarynyň uçuşlary üçin howpsuzlyk şertlerini döretmeň zerurdy baradaky haýyş bilen ýüz tutýarlar diýip türkmen mediasynyň maglumatynda nygtalýar. Gepin gerdişine görä ýatladyp geçsek, türkmen prezidentiniň tebii gaz eksport edici ýurtlaryň döwlet başçylarynyň ýygnanda eden bu çykyşy Orsiýetiň Hadar deňdinde harby hereketlerini güýçlendiren pursadyna gabat geldi. Orsiýet şu ýylyň oktyabr aýynyň ortalaryndan bäri Hadar deňdinden Siriýadaky nyşanalara garşy ganatly raketalar atýar. Şol bir wagtda gürüň gidýän mesele boýunça gadak tarapynyň ýynjylyksyz bolýandygy baradaky meseleni näme sebäpden türkmen prezidentiniň gowdandygy barada hiç ýyly resmi düşündiriş berilmeýär. Azatlyk radiosynyň gadak gullugy bu soraw bilen Gadagstanyň Daşary işler ministrligine ýüzlenende ministrligiň garaşsyz döwletleriň arkalaşy boýunça departamentiniň işgäri Meýirjan Baygonoýsow özlerini bu meseleni açaçan maslahat etmeň resmi taýdan gadagyny edilendigini aýdyp başga goşmaça maglumat bermedi. Bellep geçde Gurbanguly Berdimuhammedow Rus harby hereketleri sebäpli gadak tarapynyň bir rahat bolýandygyny ma'lum etse-de Aşgabatyň bu mesele boýunça resmi pozisiýasy barada hiç zat aýtmady. Berdimuhammedowyň eden bu çykyşyna prezident Putin öz gedeginde biziň gadak dostlarymyz häzirlikçe bu barada bize hiç zat aýtmadylar. Ýöne biz muny göz öňünde tutarys diýdi. Orsiýet özüniň Siriýada islam döwleti toporuny bombalaýandygyny aýdýar. Emma Gunwatar ýurtlarynyň aglabasy Moskwanyň esasy maksadynyň öz ýarany Başar al-Asadyň häkimiýet başynda galmagyny gazanmakdan ibaretdigini nygtaýarlar. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Sehrany dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar günlerimizi dinleýärsiňiz. Türkmen mediýasy Aşgabatda awadanlaşdyrylan köçeleriň täze bir böleginiň ulanmaga berilendigini habar berýär. Ýöne türkmen mediýasy giňerimli guruluşlaryň ikinji bir tarapy, ilatyň ýüzbeýüz bolýan kynçylyklary barada maglumat bermeýär. Biz bu ýagdaý barada ýerli synçyga habarçy bilen söhbetdeş bolduk. Odaly Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen Atamrat Niýazow köçesiniň urunyna geçirilen işler barada söhbetdeşligimizi dinle. Amanmurat, türkmen mediýasy Aşgabatda Niýazow prospektiniň urunyna awadanlaşdyryş işleriniň dol tamamlananyny habar berýär. Aýdylmagyna görä, bu awadanlaşdyryş ilat üçin ullokan amatlyklary döredipdir. Siz şu täzelik bilen bagly näme aýdyp biljek? Dogrudanmı, şeýlemi?
Aşkova çağrınaki Atamratniya prospekti oradan giyineldildi bir önkü çek ve hulayverdi koşularının teri önkü 10 yıllıklarda atlanılırsa koşanın giyineldildi onlaraydı önkü 8 Mart yani Trabzon çaklarından geçen yeri kararları giyineldildi avadanlaştırılan koşularının ulanma verildi yönü Martımulu şairolunun gayralarına yani Martımulu şairolunun demiraltları önünde ulu kuruluşu işleri alınıp parliye ine koçanın şöyrleri yentekmen doğru ulanmaya verildiğini doğrusunun özüne görmedim. Yada olmasa şu koçanın yaf şairolunun önkü mir koçarı her ki andarik koçarı bilen çatırgan avadarlaştırılmadı. Yada olmasa yaf prospektinin andarik koçarı bilen önkü bilen her ki Ankara koçarının arasında bölümünde avatlayış, giyinildiş işler geçirilmedi. Şu koçarda planlaş olluğuna kaldırma. Gözümle tutuluyami ya olmasa Hasan'ın bozuldur var. O böyle olan tereden avatlayacak. Ben bunu bilemem. Şu böyle könülüğüne saklanıptı. Yoksa Ama Murat, indi şu yurt içinden gelip boğuşan haberlere göre avadanlaştırış işleri cemiyetçilik transport üçinem, hususi ulaglar üçinem, hatta piyadalar üçinem bir topar päsgelçilik dörediye deyip maglumat verilýär. Eýsem şu avadanlaştırış işlerini yolagçylara, piyadalara päsgelçilik döretmeden geçirmek mümkinçiligi ýokmy? Şu arada nähil pikiriňiz bar? Koça diýer miras şaýorluğundan eýsem beýleki koçaların da bilinilmeli, avatlanmalı bir yol olsun piyadalarda da auto uluglu adamlarda da ulu kıyınçılıkları görüldüğü, çok görüldüğün kıyınçılığı yönümünüden hem duyurluklu verildi de kıyınçılık. Yönüm piyadaları hem de auto ulugları böyle teyatkılçılık görüntmelerim şu yolları avatlamak, yolları giynetmek bir mümkün var. Bunu başka bir yerin mühendislerle hem Aşkova şehrine kızılara giynetmek işlerle bağlı mühendiler kıran göz getirmek mümkün. Mesela şehrin Atamratniya koçasının 10. hem de 11. kriyonun satırığındaki böyle nemensin mühendisine böyle koçalarda da altılovlara, piyadalara teyatriyatçılık görüntmelerin avatlaşı işlerinin geçirilmenin mümkünlüğünü özün bir olduğunu tahmin ediyor. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu guruluşyklar başlananyna göz tutulmadyk meseleler ýöneki adamlarda, en atalarda, şol sanyny näsaglarda, nähili kynçylyklar döredýär. Biz bu arada Aşgabatda habarçymyz Soltan Açylyw bilen söhbetdeş bolduk. Inni şol söhbetdeşligi bilelikde dinläliň. Soltan Türkmen mediýasy avadanlaşdyrylýan köçelerin ulanylmagy berilýändigini habar berýär. Şoň bilen birlikde de bir topar köçede avadanlaşdyryş işleriniň dowam edýändigi aýdylýar. Eýsem häzir avadanlaşdyryşyň gidýän köçeleriniň misalyny şol avadanlaşdyryş işleriniň piyadalar üçin döredýän ýagdaýlar, amasyzlyklar barada maglumat berip biljekmi? Bir de şeýle habarlar köp gelip goşýar soňky döwürde. Hava ýoksan Aşgabat şäher boýunça köp köçeler giňeldilýär, rekonstruksiýa işleri bar ýa, şonuň esasynda şu çatyryklarda, ul köçeleriň çatyryklarynda piyadalar üçin, maşinler üçin amasyz ýagdaýlar dörýär. Soltan nähili amasyz ýagdaýlar dörýär? Ol öňünden bir gödöňünde tutulanokmy? Şo guruluşyň boljakdygy, avadanlaşdyryş işleriniň boljakdygy, şoň üçin piyadalaryň, ýolagçylaryň ýa transportyň hereketine ziýan ýetmelärligi gödöňünde tutulanokmy? Yok, indi şu rekonstruksiýa işleri gaty giň meçerde alınıp barylýar. Ýa-ni çatyryklarda esasen şu köpürler gurulýar. Aşagdan ýokardan maşinler ýörärýärler, köpürler gurulýar. Köpürleriň guruluşy bilen bagly köçeler giň meçerde giňeltmeli bolýar. Şu taýda şol adamlara bir päsgelçilik döremedýär, ýa maşin hereketlerine päsgelçilik döremedýär, ýagdaý döretme mümkinçiligi bolanok. Giden bir kwartal dolanyna ýapylýar. Ha mysal üçin Oğuzhan köçedinin uğrunda, şiilin başından beri Oğuzhan köçedinin uğrunda, nasi baba annanız bilen
Oğuzhan köçedinin çatırığı Ankara köçedi bilen Oğuzhan köçedinin çatırığında Andalevin çatırıklarında yani 1,5-2 yıllıkta soğuk yollar geçirilip şol Oğuzhan köçesi dolu diýenäli avatlı işleri geçirildi, rekonstruksiya edilip şonda täzeden asfalt düşelip yollarda soğuk yollar geçirildi çatırıklarda. Onun ene 1,5-2 yıldan soň şeýliň başyndan beren şol köçelerin çatırıklarında köprüler kurulýar, köçeler giňeldilýär. Şu taýda bir helek bir adamlar üçin bir amatlıklar döretmäge guruluşy bilen alyp barmagy mümkinçilik ýok. Köçeler dolu ýapylyp, gatyly kynçylyklar dörýär. Masin dıkmysyklar dörýär beýle köçelerde. Esasen şey ýanky ýollarynda hassahanalar yerleşýär, dermanhanalar, azyk senagat haritler, dükanlar yerleşýär. Oğuzhan köçediniň orunda şuňa barmakda ýaşaýjylara gaty kynçylyklar dörýär. Sultanyň adamlar bu ýagdaýda nähil çykalga tapýarlar? Çykalga hiç çykalga ýok. Da şo ýerlere hatda taksilen barp bolanok. Gaty kynçylyk bilen piýadalap ýol geçmeli bolýan şi ýene bir aýtmalar Oğuzhan köçedi bilen Babanlan köçediniň çatyrygynda ýa bir kynlykda Aşgabat şäheriniň saglygy keldi. Okuw terbiýeçilik toplum açyldy. Şo taýdan şi körleriň, maýyplaryň okuw mekdebi hasaplanýar şol. Şuna barmakda da ýene atalar gaty kynçylyk çekýär, çağalaryny şo mektebe ertmekde. Taksan barmagy şu taýda ýol ýok gidip mikroýollaryň içinden aýlanyp gelmeli bolýar. Onuň ýaly hassahanasyna gaty adamlar köp barýar. Şolara ýol ýapyp her kim ýol tapan ýerinden piýadalap ýanky batkanyň içi bilen tekilenip teknikalaryň işläp duran ýerlerinden şolaň aralaryndan geçip gaty kynçylyk çekýär ýolagçylar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly jurnalist Sultan Asylow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatda guruluşlar olaryň ýaşaýjylary döredýän amansızlyklary barada Adatlygyň web saýtyna fotoserik hem çap edildi. Onu Adatlygyň web saýtyndan we sosial ulgamlardan tapyp bilersiňiz. Adatlygyň web saýtyna safar edin. Hormatly dinleyijiler, Adatlyk radiosi elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Adatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar gündälik programmamyzy dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganstanyň Faryab vilayetinde ýykylan Dikuçoryň jeňçiler tarapyndan zamun alynan ýolagçylaryny halas etmegi işleri dowam etdirilýär. Habarlardan ma'lum bolşuna görä jeňçiler eger hökümet hüjümlerini togtutmasa zamunlary jezalandyryp öldürjekdigini aýdyp haýbat atýar. Temany kabullak kärdeşimiz Saýmerdan ul Muradi dowam etdirýär. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynyň Pushtunkot atly etrabynyň Gardepe atly sebtinde ýykylan Dikuçaryň jeňçiler tarapyndan efir alynan 18 harbyny gutarmak Awgan hökümetine henüz başartmady. Ýöne jeňçilere efir düşenleri halas etmek üçin alada edilýändigini resmiler aýdýar. Ma'lum bolşaly talep jeňçileriniň efir alan harbylarynyň arasynda daşary ýurtlarym bar. Bir daşary ýurtly we 2 Awgan harbysi Dikuçar halakçyliginde ölüpdir. Dikuçaryň ýykylan ýeri Faryab welaýatynyň paýtagty Meýmene şäheriniň golaýynda ýerleşýär. Meýmene şäheriniň daş tuğragynda hem jeňçileriň hereket edýändigi aýdylýar. Dikuçaryň ýykylan ýeriniň jeňçileriň ýeçiligindegini Awganistanyň gorunmak ministrliginiň sözçüsi general döwlet weziri hem Adatlyk radiosyna aýtdy. پشتونکوت های مخالفین زد و خورد که هلیکوپتر بود صورت گرفته 2 نفر سرباز ما شهید شده اسیر گردیده. Yıkılan Dikuçaryň ýolagçylary bilen jeňçileriň arasynda çatışyk bolupdyr. Onuň netijesinde 2 Awgan harbysi ölüpdir. Bir daşary ýurtlam helak bolupdyr. 18 harbyny jeňçiler ýesir alypdyr. Jeňçileriň eline ýesir düşenleriň ikisi daşary ýurtlydyr.
Yefirleri azad etmek için tagalla edilýär. Onun için regionda harbi operasiya geçirilýär. Yefirler tezlikde talip söwüşçilerinden halas edilýär dip umid edýär. Emma yefirlerin nerede saklanýandygy henüz belli däl dip general waziri aýdýar. Ameliyat filan önce cereyan darat mayda sayınaz çangi Taliban icat payda kunan. Faryab vilayetinde dartgyllyk höküm sürýär. Vilayetin oba yerlerinin aglabasynyň jeňçilerin kontrolundadygy aýdylýar. Faryab vilayetiniň 10 etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýunda da jeňçilerin hereket edýändigini vilayetin yerli geňeşiniň agzasy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi aýtdy. Bularning asli hadafi hamma biladi ki Osiyoy miyona Türkmenistan tomoni Türkmeniston ham biladi u sarhadlariga. Faryab vilayetiniň hakiminiň sözçüsi Ahmet Jawid Bidaryň aýdysyça jeňçiler helakçylyga uçuran Dikuçary otlapdyr. Dikuçaryň ýykylan ýerine Awgan güýçleri baryp bilmändir. Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çaknaşyk boldy. Jeňçiler Awgan güýçleriniň öňüni kesdi. Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda dün akşamam uruş bardy. Yefirlerden henüz habar ýok diýip sözçü aýdýar. Baý çarxbal mawrud hadat qarar bigire badan مقامین مخالفین مسلح دولت روبرو میشن. شبم درگیری و جریان داشته. Awganystanyň Milli Mejlisiniň Faryab vilayetiniň agzasy Hanym Fawziýerowy jeňçiler tarapyndan ýesir alynanlaryň hemmesiniň harby bolandygyny aýtdy. Olaryň arasynda yaralylaryň bardygyny deputat belläp geçdi. Ýesirleri azad etmek üçin döwlet çäre görmelidir. Ýöne ýesirleri döwletiň sag-salamat halas edip biljekdigine men inanmaýaryn. Çünki gormaç etrafynda da jeňçileriň eline ýesir düşen 20 golay Awgan harbysiniň kellesi kesildi dip Hanym Rawupi aýtdy. Helikopter konuşan nizami bilen dağınız asir aslan. Talibada ulusali paşnınkot ulusali aydigam aslan. Asira çün zahmi olmastan. Belli bolşaly Demirgazyk Awganystanyň Faryab vilayetinde ýykylan Dikuçar Moldawiýanyň bir hususy şirketine degişli bolupdyr. Helakçylyga uçuran Gürjdan Dikuçar Awgan harbilerini gatnatmak üçin hakyna tutulupdyr. Dikuçardaklardan 3 adam Moldawiýanyň raýaty bolupdyr. Yefirlerin halas edilmegi boýunça Moldawiýa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň kömek sorapdyr. Şaýmerdan Ulumradi, Kabuldan Azatlyk radios üçin. Hormatly dinleýijiler, foto sergilerimizi, video reportajlarymyzy, şeýle de gepleşiklerde golgolýan beýleki meseleler boýunça goşmaça maglumatlary görmek, okumak üçin adathabar.com web-saýtymyza sapar edin. Onu Türkmenistanyň derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Facebook we WeContact sosial ulgamlarynyňky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günnelik programmamyzyň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Biz gepleşiklerimizi gyýyska sazlar kesme habarlar we ýazgydaky gepleşiklerimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler.